3 yıl odal yere sancılan nahal, 3. baharda parlap gülü bile, kıysa vaqtda miwe getirsin siyillap, ötüşüne gözüm gitti almalam. Güýdeli miwesin paýlady iyile, garly özi sırdan bolup dal bile, şu hyzmatyňa görä eçilşin görüp, sahylygyna gözüm gitti almalam. Ýöne wagt olaram gojolly. Sowulup gitti bir mahalky döwrallar, tirsegini yere yaplap şonda bir goma gömülüp gitmeşine hayran men. Gaýta maňlaýyny ýyladyp iýliň ojoklardan çykyp gitti kölbele. Aksoňy her näçe ýowuz bolsa da ykbalyna gözüm gitti almalam.